kahraman serdarymyza köp sag bolsundan aýdýar. Ne şu mümkinçilikden peýdalanyp sizem Michael Wadyna Türkmen Milli Konserwatoriýasyna bir ýaş talyplere sapak berýäňiz, aýdymlaň inşe sırlaryny öwredýäňiz. Bir şular barada bir aýdyp beräýsiň. Bizim milli liderimiz, gahryman arkadaly gahryman serdarymyz bizim milli sungatymyzy dünýä ýaýmakda giň mümkinçilikler döredip berýär. Bizim şu mümkinçilikden peýdalanyp talyplarymyza halipalardan gelýän milli dutar senedimizde, gyjak senedimizde dürli dabaralarda, dürli toy bayramlarymyza çykyş etmäge aýdymlar döredip türkmen halkynyň toýuny da dutaryň sesi ýaňlanýar. Türkmenistan diyarımızda dürlü toydu bayramlarımızda öz halipa şagirtleriniz bilen o çykyş edip gelýäňiz. Ne halipa ilkinji aýdymsa sunugat älemine bir ilkinji adymlaryňyz hakynda bir halipalaryňyz hakynda bir görüň beräýsiňiz. Sunugat älemine ilki kakam men dutar çalýatdy. Şo taýda men 5-6 ýaşlarymda dutar sabrany gower oýnap beren gidijek oglan çykdym da. Şonu daşardan näme kitijek agaç tapyp şoň öňünde çalanmalyp oturýardym da. Kakam maňa şonu kitijek dutar getirip berdi. Şo dutarda ilki öwrünün aýdymı men Akmurat Şarif Alipan Seherler diýen bir aýdym bar. Şonu öwrendim da, şuň tügäl ýadymda. Onu men 7 ýaşamda şo meni Ahar welaýatynyň Babaday Gany etrafynda şo kiçik Murat Wadyna çağlar sunugat mektebine başçylyk sunugaty bölümine men okuw sallyk kakam. Onu o taýda da men halipalyk eden Garyagda Öwöz diýip bir halipamyz var. Şo taýda ilkinji halipam Turwaşdan maňa ahal ýolunyň dutar sabralyny nähil aýdym aýtmaly inçe sarlaryny tilsimlerini öwredip. Ondan soň 2003-nji ýylda Michael Wadyna Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň ýanynaky Daňatar Wadyna Türkmen Döwlet Ýörgüti Taşlyk Mektebine başçylyk bölümine okuw ýerdim. O taýda maňa halipalyk etdi, Durdugul Anaýew. Oňdaşyndan näme Michael Wadyna Türkmen Milli Konserwatoriýasy bilen aharat golan näme gelýärdim halipalaryň Nur ýagdy bayram wady. Ora nepes halipa we halipalaryň ýanyna gelip okumdaşynda şolaryň ýanyna gelip öwrenýärdim. Ondan soň näme Michael Wadyna Türkmen Milli Konserwatoriýasyna da okuw ýermek nesip etdi. O taýda maňa halipalyk etdiler. Kerwon Ýowasar we Ora nepes döwlet nazar halipalyk etdi. Nur ýagdy bayram, Akmurat Şarif ýolaman Nury bilen hemmesinden ýanyna baryp men şu aýdym sazyň inçe sarlaryny meniň gaýwany halipam meni garaýp bolup durýar. Meni garaýp men özüme ýakyn görüp ora diýerler ýasyp Sahy Jepbarow da biziň dutar sungatymyzda nähilek aýdym aýdylýar. Toýa baranda nähilrek aýdymdan başlamaly. Şol atlary ýazgylardan hem öwrendik. Sunuda ilkinji ýerden adymlaryňyz barada bir halipalaryňyz barada görüň berdiňiz. Bir gepleşiň haýt aýdym bilen başlap berjek halipa. Men häzir şu taýda bir bolmasa diýip bir aýdym bar, Türkmen milli halk aýdymy. Şonu aýdyp berener. Başsyny alyp. Elinde mezarı koşup
Yamanın raktıray yansıdır kaçma Sabini ortada hınhatır kaçma Yanın derdi var kişiyim burada Yanın derdi var kişiyim burada Halipa sağ olun, aýdyp beren aýdymyňyz üçin. Berkarar döwletimiziň täze ýamynyň galkynç döwrüne bir gahryman arkadamyň, arkadagy gahryman serdarymyň saýasynda şu ýylymyzda bir Pähim paýhasymany Magtumul Pragy diýilip at berli. Magtumul Pragynyň goşgulary Bagşyň diline ornu arada bir görüňler aýsaňyz. O elbetde bu ýyl bizi has begenlerdi Magtumul Pragynyň ady bilen ýylymyzy baglanşdyryp Pähim paýhasymany Magtumul Pragy atly ýyly bilen biziň toýlarymyzda, dawaralarymyzda da döwlet şäherlerinde de Magtumul atamyň goşgularyna käýan aýdymlar aýdylýar. Olary mysal edip ýa-ni atça bolmaz ýa meýdan ýoluksa diýe utup durup käýan aýdymlar bar da. Menem öz başardygymdan şu ýylyň şygary bilen baglanşdyryp Ahmet Medet Halipa wa şoň bir Praga diýen ýadan goşgusy bar da Magtumul atamyna bagşap. Şonu özüm sazyny döretip şonu aýdym edip taliplerimize de öwretdik şolar. Maýkuly wadynak Türkmen Milli Konserwatoriýasyna da öz hünär tapawyndan daşary bir bagşar ansamblyndan ýöredýäňiz. O taýda da ýaş taliplere Magtumul Pragynyň goşgularyna bir aýdymlar aýtdyrýaňyz, bir ýekelikde. Indi Halipa şu gepleşigimiň şu taýynda Magtumul Pragynyň goşgusyny haýta aýdym aýdyp bermekçi. Meýdan ýoluksa diýen goşgusyny aýdym edip aýdyp beren şonu. Başdan Halipa. Ömrümü hoş etsin diyorlar yoluk gel yar yoluk Aha hiç Türkiye'den kömür çemine
Yolun dişler aktil yemin Ya ilan yakır olup geldi tenine o çıkışta hatın yapar Ya yorum sabahı Namart getirmez bir merdin işin Merçeker Tadil gelişin Ağırım bitiren işin namartın vah namartın Çangır deyip aşağı çöldüm ağırım Meclis halipa sağ olun aytıp beren aydymyňyz üçin. Türkmen halkynyň bir halipalamyzdan bize miras galan bagşylyk sunatumyzda bir dürli şahalar bar da, bagşylyk ýolunyň şahalary bar. Her ýolda özüne ýyz goýup giden halipalar bar. Indi bir şol bagşylyk ýollary, halipalar barada bir görüňler aýsaňyz halipa. Dutar sunatumyzda dürli ýollar bolup, omunda her ýoluň özüne bir belli halipalarymyz bar. Ahal ýol diýileni Sahjep bar halipa aýdym aýtmak sunatyny gödüňel. Kerim agan goşgularyny, matumla tamyň goşgularyny kändirden aýdymlar bar. Sahagadan bäri gaýsakny oraz ýylyl ýazyp ahal ýoluny hukman
Onu mağlak geçmeli, mene garayıp, nur yağdı bayram, oran nepet dövlet nadar. Şuun kunnu da halipalanmaz. Onun qalbertine da şoğuzun destançılık yolunun hem mahtumlu qarlayıp, mahtumlu qarlayıp dilene hükman gıcak Saferbeki hem gözüm gelyen. Bayar bayram fane palta başı var. Halipalar kän şuun kun eçenli bizim milli sunatımızı halipadan şägirde şeydi. Şuun kun eçenli gelip bir halipalık boldy. Halipan ne şu yollar var adını taş oldu bir destançılık yolu ösenliğiniz anne salar sark yolunu da şu halipalan yanından ne gıcak saduralarla dinge dutar saduralar bilen sadanlar etmegine yerine yetirilipdir de ne şolar var adı da o salar sark yolunu da gıcak çalmaya yekelikde ya iki bolup yerine yetirýärler da o eserlerini. Onu bizim ahali yolumuzda hükman durupda şu yanına gıcak bolup tapawutdylar şonu. Onun damana yolunu da gıcakly aýdylýar, damana yolunu esa şu bokurdoklarını bir gaýnady birak İngilep diýen ýaly Beýmurat Başyň ýol ýani o damanasy bar. Beýmurat Başyň Akgül maralynda da aýdanlaryna olan gaç tapawutdylar ýa-da. Eğer sar yolunun Mustafa bana on ağaç ýa-da jukkullary tapawutlanan ýerler kän şuňlarymyza çenli durly ýollardan şägirdler şuň kuneçeni ýetişdirip yazgılar dinläp halipalyk edip şeýdip gelipdir. Şo ýollarymyz gitmän gelýär şuň kuneçeni. Maýa Kulýwadyna Türkmen Milli Konserwatoriýamyzda da her ýolun öwredýän halipalarymyz bar, muallimlerimiz bar. Matumla da şo ýolunun ýa-da ýomtuglaryň ýolunun ýerde kerwan ýol wasar bar. Şemşat Halipa, Şemşat Hocaýewa. Denan maşalamyzdan Nabat Muhammed we şägirdi. Ýaşky ýyllar ansamblini döretip şo Şemşat Hocaýewa, Şemşat Halipa şoň ýol başçylyk edýärdi. Mejlis Halipa gepleşigimiziň şu ýerine halipalamyzdan miras galan aýdymlardan birini aýdyp berýärsiňiz, soň gepleşigimiz söhbetde şu arkary dowam edýär. Başlyk. Mal veripsin kendin yok, yine kendin yok, ah yine kendin yok. Gözüm tuğaymaz yok bir gelir. Hani aklın odu yanıp üstünye, gelin üstünye. Ne mertler var nasıldan hor. Tilki geçer çirginde dünyanın oyunu şu kadarına bırakır sevgetin anım torbi nerede çağım yedalar hayrı boyum seni derdim köptür yansı yaman alışma gel alışma bunu her kim bilir gelir köptür yansı yaman alışma gel alışma bunu
her kim bilecekdir. Sağ olun Melis Halipa aytıp beren aydymyňyz üçin. Halipa şu Maýa Kuly wadyna Türkmen Milli Konserwatoriýasyna bir ýaşlara sapak berýäňiz, bilim berýäňiz. Ýaşlarymyzdan bir welaýatlardan bir etrap merkezleri owalardan çağalar sunut mektepde okap Maýa Kuly wadyna Türkmen Milli Konserwatoriýasyna bilimini artdyrmaga gelýärler-de. Şu taýda bir bagşylyk sunut kafedrasy bolup Halipa şagirdlerine bagşylyk ýollarynyň iňçe bir ýollaryny öwredýäňiz, hünerini berýäňiz-de. Şolar barada gurrunlar aýsaňyz. Maýa Kuly wadyna Türkmen Milli Konserwatoriýamyzda da bagşylyk kafedrasyna kän halipalar molunlar zähmet çekkä. Şo dogrusyna da biziň ansambla ýol başçylyk etmegen meýesseret berdi. Ansambla aýdylanna o ýekelikden ýetgeşip bolýar. Ýani türli ýollardan aýdylýar. Ýöne ansambla toparlaýan bolan soň başyň jemleme üçin ýani aýdylanna oň ağız bir ýetgedilýär-de. Esasyn nusqos durýar-da, ýani aýdymyň ýöne jemlenmek üçin edilýän ansamblyň bir öz bir düzgüni bar-da. Üçlük bolup aýdanda oň bir düzgüni bar, ýani erkinrek, gyjakçyň bilen, dutaçyň bilen düşünýip aýdylýar. Maýa Kuly wadyna Türkmen Milli Konserwatoriýamyzda da halipalarymyzdan biziň hem öwrenen ratlamyz, integem öwrenmeli ratlamyz kän öwrenip bert, şuň kunnuda sunut dilerini diňe öwrenip görmeliler, öwrenmelim de. Tamam. Şuň kunnuda häzir men bilmeýän zadım Allah'a ýoluma halipaňa barýan, ýa akbirat halipaňa barýan. Jemşat halipaňa bar, şeýdip tutaýyn ähildirek diýip sorap talyby esasy dogry öwretmeliler, ýalňyş bolan nokta hasap diýip bir zat bar, şo hasapdan çykman dogry öwretmeliler. Gepleşigimiziň şu ýerine siziň bir ýerine ýetirmeňizde halipalarymyzdan miras alan aýdymlardan birini dinläliň. Soň söhbetde şu arka dowam ederiz. Böyle. Sarvadarım çölde geçeyim, sonundan bir ömür. Gelmedim getirmedim, sarvar bir ömür. Yakimlede dursun benim, bulsa yamanını değil. Binamazı yaktık belli. Ektifat kıltayım Yakırt düğen şudalı geçeyim Ullu soylu kaldıyım Oğlu yerimden geçmiş anvarıyım Üyüm arkamdan içe şuhumar dergül Ay
Dürlü kaçanın da koşuvali derdim. Hey vay. Dostlarım kendine zihade Desi uymayı unaksını Gördüğüm bir gördüğüm Davut Süleyman'ı tahtını Tavlakar taş koyun böyle Okanların eşkantını Kabe'yi beytül hayatı Otaya Hey vay gel kömür Hey vay gel kömür Kabe'yi beytül hayatı Otaya seyir kömür Meylis Halipa, aydym üçün köp sağ bolun. Gahrman arkadamyň, gahrman serdarymyň saýasynda bir türkmeniň milli medeniýetimiz bir bagşylyk sunuwatymy dünýä ýüzüne ýaň salýada. Sizem bir özgedeňizde dünýäniň köp ýurtlaryna bolup türkmeniň milli bagşylyk sunuwatyny öz çykyşlaryňyz bilen köp daşary döwletlerde bolduňyz. Şo arada görülýär aýsaňyz. Gahrman arkadamyň, gahrman serdarymyň Türkmeniň sunuwatyny dünýä ýaymakda bize uly mümkinçilikler döretip berýär. Şo mümkinçilikden peýdalanyp bize mine dünýäniň köp döwletlerini görmek nesip etdi. Malazya döwletini gördüm. O taýda Türkmenistan halk artisti Gyjaksy Bayramla Söýünüp bilen şo taýda Türkmeniň milli sunuwaty bolan Duta Gyjakda çykyş etdik. Türkiýe Respublikasyna gitdik. Şu ýylyň başynda biziň ýylymyzyň ady bilen bagly bolan Pähim Paýgatymman Matumul Pırağa atly o taýda ýanky uly dawara geçirildi. O dawarada da Matumul tamam goşgyny aýdym aýtmagan nesip etdi. Galy berse de Ermenistan döwletine gidip çykyş etdik. Türkmeniň sunuwatyny dünýä ýüzüne ýaymakda azajygam bolsa biziň bir goşandymyz goşdyk. Meylis Halipa sağ bolun, bir gepleşigime gelip ajaýyp aýdymlaryňyzy aýtdyňyz, täsiri gurrunlaryňyzy berdiňiz. Gepleşigimiň ahyryna haýsy aýdym bilen jemläp berdi. Halipalam bilen miras kalan saltyklar diýen aýdym ýerine ýetip berýär. Başdyň Halip.
Kararlıdır olur kıması ya yerini gördü. Faaliyeti kendini yine bir kudret faaliyeti kendini ya oldu ikilada
sungatymyzy dünýä ýaymakda ul işler alyp barýan türkmeniň milli lideri Gahryman arkadaly Gahryman serdarymyza sag bolsunlarmy aýdýar. Gahryman arkadaly Gahryman serdarymyzyň janlary sag bolsun, ähli tutýan tutumlary rowaj alsyn. Biz şular ýaly bir gepleşikler döretmäge, halipa şähertlik ýoluny, türkmeniň bagşylyk sungatyny ösdürmäge döretip beren ähli mümkinçilikler üçin Gahryman arkadaly Gahryman serdarymyza köp sag bolsundan aýdýar. Gahryman arkadaly Gahryman serdarymyň janlary sag bolsun, ömürleri uzak bolsun, tutýan tutumly işleri elmi damar rowaşlyklara beslensin. Ine şeýle ýaşy arzuwlar bilen biz siz bilen hoşlaşýarys. Gepleşigimiziň inlik sanyna görüşýänçä hoş sag bolun.